46 jelse dersi Sunan Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir geceki okuyan Kur'an'ımda namazda Sure Meryem'de Allah Tebarek ve Teala şey Hazreti insanyň bir etýän iddiasy bar. Şondan bir tezkire edipdir. Elbetde o tadaki Hazreti insan kyýamata ynanmaýan adam. Öwürläp direlmeli, ýamaşşadan zindigi boljak. O da ebedi zindigi boljak. Eger fakat şu bir duýgy Bir ynsanyň ýüreginde otursa, ýürekde otursa-da, dilde-de. Fakat şu bir duýgy ki, ynsan direljek ýamaşadan. We şuňa ebedi zindigi berjekle. Şu düşüm ara gelse ki, Allah tebarek we taala şu dünýede bizi zindigi etmeden çimi bermäpdir. Belki zindigi bejermeden çimi beripdir. Şu ynsanyň hemme zindigisini tähti şoa karar berýär. Hemme zindigisine şol eser goýýar. Ve yekulul insanu iza ma mittu lesawfa uhraju hayya. Hazreti insanyň kafir ynsanyň edýän iddiasy. Ve yekulul insanu insan aýtýar kafir insan näme diýýär? A iza ma a iza mittu aý her wagt ki men ölsem Lesewfe uhraju haýýa, Geljekde men ýamaşjadan direldirip, görden çykaryljakmy men diýýär. Eý, boljak zatmyşy diýipdir. Allah teberek we taala ynandyrmadan çürim ynsana ýüzlenipdir ki sen özüňe pikir et. Ve yekulul insanu iza ma mittu lesewfe uhraju hayya awala yezkurul insanu anna halaknahu min qabl Aýa şu ynsan ýadyndan çykardymy? Ewela ýezkurul insan, aýa ynsan şuny ýadyna salmaýarmy? Aýa şuňa oýlanmaýarmy? Näme? Enna halaknahu min kabl, ki biz mundan owal şony ýaratdyk. We lem ýeku şeý'a, hiç zat däldi diýdi. Biz hiç zat dälmişdik owal. Biz ýokkak, eýni şu forum gyýyk-çyýyk ýeriň ýüzünde barmyşdyk. Şalar barmyşdyk, gedalar barmyşdyk, wezirler barmyşdyk. Nohus wezirler barmyşdyk, şäherdarlar barmyşdyk, bagşdarlar barmyşdyk, toý barmyşdyk, ýas barmyşdyk. Dünýä gelmek barmyşdyk, dünýä gitmek barmyşdyk. Eý, şu borum zindigi barmyşdyk, biz ýokmyşdyk. Awala ýazkurul insanu aý insan ýadyna salmaýarmy? Anna halaknahu min qabl ki biz Allah şony ýaratdyk. We lem yeku şeý'a hiç zat däl şu. Ýokdan bar eden Allah tebarek we taala Musulman dogan bize bir ebedi zindigi berjek öwde. Osom Olakon maksat zindigimiz şoňsuna oýnamaly. We eger şu maksat zindigide iýmämizde, içmämizde, işlemämizde, öý salmamyzda, ýatmamyzda, turmamyzda şu biz çar saat mesir zindigimizde şu maksadymyz bolsa. Men hemme hemmehu her kim maksady Pygamber diýipdir, ahyret bolsa diýipdir. Ahyret maksady bolsa Allah tebarek we taala onuň ýüregini baý eder diýipdir. Dünýede zelil har bolup aýagyny saga düşer diýipdir. Ýok bir adam maksady dünýe bolsa, şu dünýäni hak etjek. Dünýäm bolsa bolýar diýip yzarlap, kowlaşyp berse, ony Allah tebarek we taala garyplygy ýüreginde goýjak. O dünýeden de şol mygdary ki Hudaý Teala mukaddes şo etjek. Hudaýdan dünýä ahyretiniň hoşbagtyny Allah tebarek we taala imanyna goýupdyr, amalyna goýupdyr. Barayl hadise An Ebi Sa'id al-Hudri radıyallahu anhu kal kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aýdypdyr: "Eyyuma mu'minin et'ama mu'min et'ama mu'minen ala ju'in." Haýsy bir imanly adam bir imanly adamy Açlykda iýdirse diýe. Ajygyp gelipdir. Haýsy bir suratynda sen bir musulman doganyň aç wagtynda garnyny doýursaň, Atamallahu ýewmel kyýame min semaril jenne. Ertir kyýamatyn Allah tebarek we taala jennetiň miwelerden şo musulmany iýdirjek diýipdir. Haýsy bir açlyk bir ehtiýaç-da saňa gerek bolup duran adama iýdirseň, O şoňa meňzeş, başdaky haýsy bir musulman doganyň bir bir muşkilli bolupdy, garyn taýdan, döwleti taýdan, ijtimaýy taýdan, hanabadagi taýdan, sen şoň kömegi bolup bilseň. Allah tebarek we taala kyýamat gün hem dünýe näme etjek? Sen kömekçiň boljak. Wallahu fi awnil abd ma kana abdu fi awni ahihi. Pygamberimiz aýtýar näme diýýär? Allah Taala bir bendäň kömeginde ta madamy ki bende öz musulman doganyň kömeginde bolsa diýýär. Başga musulman doganlardan destgiri etmek her mukdary ki elinden gelýär. Wa ýema mu'minin saqa mu'minen ala zamain. Haýsy bir imanly adam başga bir imanly adamy suwsuzlykda suw içdirse, suwsap gelipdir. O seni şoňa suw berseň, sakahullahu ýewmel kyýame minel rahiqil mahtum, ertir kyýamat gün Allah tebarek we taala ol adamy şeraby halysdan gandarjak diýipdir. Wa ýema mu'minin kesa mu'minen ala uran, haýsy bir imanly adam başga bir imanly adam ýalaňaçlykda geýdirse. Nätmi ýalaňaç gezmekde sen görýäň, köne köneräk. Aýt könegi ýok. Toýa gitse-de bar hem şu öňki obagyny geýip beren könegi. Hemişe görseň bar ahim bir üzüräk geýim bilen süýrenip gezip ýe. Sen görýäň waga şuň ehtiýajy bar. Şoňa sen bir don bir geregini berseň, haýsy bir zatdan bolsun, bolsa jorap ýyrtylypdyr. Musulman dogan jorap alyp berseň. Ony waga muhtaç şu. Pygamberimiz aýdypdyr, Kesahullahu min hudril jenne. Ertir kyýamat Allah tebarek we taala şol jennetiň ýaşyl ýüpek donlaryndan geýdirjek diýipdir. Otam şo taýdan bilaňyn Pygamber aleyhisselam ştada kyýamatda boljak padaşlaryny aýtdy. Bir adam wagan şunu yhlas bilen etse kyýamat ke jaýynda şu dünýäňde näme Allah tebarek we taala bereket berjek. Pygamber Hudaý sallam Men diýipdir şu üç zat ant içip aýtýan diýipdir da. O bir kefte menden ýad alyň diýipdir. Men üç zada gasam içip aýtýan diýipdir. Bir näme? Mal bermek bilen azalmar diýdi. Mal bermek bilen azalmar. Gasam içip dursun pygamberimiz diýen. O bir näme? Her kim dilemeklik gapysyny açsa, Allah da şoň garyplyk gapysyny açar diýýär. Onun gedaýyň gedaýy halaty bolýar. Gar dilemek diýe menzur. Gar ki pygamberiň özi garz alypdyr. Ondan mundan dilenýär ki adamlar. Allah tebarek we taala şoňa garyplygyň gapysyny açjak diýipdir. Ondan şu suratynda o bir hadisde gelýär. Ebu Hurayra radıyallahu anhu aýtýar ki men Pygamber Hudaý sallallahu eşitdim diýär. Ya bagyşla, iştiba etdim. Rawi rivayet etýär, men Ebu Hurayradan eşitdim. Ebu Hurayra Pygamber şeý diýip aýtdy diýär. Men khafa adlaj we men adlaj balagal menzil. Men khafa adlaj her kim gorksa gije ýola düşer diýär. Sen bir maksada barjak. Kürene gitmeli hamana. Maşada gitmeli. Baryp da nowaňma. O motada şulukda bolsa bolamaly. Öňünde bir gaýgyň bar seň bir. Baraňda näme ýagdaý boljak boldy? Men khafa adlaj. Her kim gorksa gije ýola düşer diýdi. We men adlaj balagal menzil. Her kim gije ýola düşse, pygamber menzile barar diýipdir. Safar taýdan özi başga hadisde gelýär, Allah tebarek we taala şu ýer we ýeri Gije şuny ýygnaýar diýe ýoly. Oşa taýdan ranenelerde sen dykgat sorasaň, şol aýtýandyr, gije gawy ýol onýar diýerler. Gije gawy ýol onýar diýe. Şu Allah tebarek we taala ýeri ýygnaýar diýe gije, ýygrylýar diýe. Adam taramjak menzile barýar. Hudaý tebarek we taalanyň gudraty. Kitabda da şeýle, men hafa adlaj pygamberimiz aýtdyr, her kim gorksa gije ýola düşer. We her kim gije ýola düşse menzile barar, maksadyna barar diýipdir. Maksat näme? Kyýamata pygamber sallallahu aleyhi teşwik etdi. Ala inne selatallahi Ala enne selatallahi galiyetun. Gawatdan gulak asyň ki Allah Taalanyň metasy ki jennet bolsun beter gyýmatly diýýär. Jennet beter bir gyýmatly zat. Jennetdäki hur gyzlaň Fakat birçe däne çargady. Şoňa gyýmat goýmak bolsa şu külli şu dünýe bolar diýipdir. Agzyndaky tüýkürigini derýa oklasaň, derýa şu durşuna süýji bolar diýipdir. Şoň emmandäki muşk eger şu dünýä bir nusgasy şoňa berilse, gelse, külli dünýä hoşboý etjek diýipdir. Eger şo fakat hur gyzyň bir awadanlygy şu ähli dünýä görülse, hemme adamlar heýran galjak diýip, Hudaý bilýär onuň nagadar awadanlygyny, Allah bilýär. Nagadar awadan zat bolmuş olam. Galan zatlar näjre hasyn. Hawa Allah Taalanyň metasy ki jennet bolsun galiýetun gyýmatly. O Pygamberimiz aýtýar ki Allah Taalanyň metasy näme jennet diýdi. Onsoň şo taýdan her kim gorkusy bolsa, ki jennete girmeklik umydy bolsa, girermikak, girmermikak gorkusy bolsa, näme etmeli bolýar? Gije ýola düşmeli. Täheccüd elhamdülillah Hudaý tebarek we taala wallahu yukaddirul leýle wen nahar gije gündizi endaza beren Hudaý taala. Indi şu adam irden serpilip barýar. Ýuwaş-ýuwaş irden serpilip barýar. Gijeler gysgalyp barýar, heniz-de. Wagt uzak ta Nowruza çenli meni gijeler uzak elhamdülillah. Şu uzak gijeden gadryn bilip, täheçjüde turup doga etmeklik gerek. Ýa Allah, şu hakykat düşünen zadyma men sabyt gadam aýlandyr. Ýalňyşýan zatlarymyň hakynda ýa Allah meni maňa haka towfyk ber düşüneýin diýip Hudaý Tagaladan hidaýatyň artmaklygyny we hidaýatda-da şo sabyt gadam durmaklygy islemeklik gerek. Soňky rawi an Atiýet Sa'di we kana min ashabin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Atiýet Sa'di Pygamberimiziň ýaralarynyň biri. Ol aýtýar ki, men Pygamber sallallahu aleyhi eşidipdir. Pygamber şeý diýip aýtdy ki, la yeblugul abdu an yekuna minel muttaqin. Hudaý Taala muttaqilerden bol diýýär Kuranda. Wallahu ma'al muttaqin. Allah Taala muttaqiler bilen diýipdir. Wallahu ma'al muhsinin. Allah Taala nikukarlar bilen diýipdir. Indi muttaqi boljak bolsaň, tagwa boljak bolsaň näme etmeli diýipdir. Pygamber aýdypdyr, la yeblugul abdu an yekuna minel muttaqin. Bir adam bir bende muttaqilere bolup muttaqi bolup başarmar. Muttaqileň derejesine bolup baryp başarmar, hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran lima bi ba'sun. Bir zada diýipdir, aý, aýby ýok-daý diýipdirler-da. Aýby ýok-daý diýip aýdylan zatda-da, aý, şunda aýyp bolsa-da bolanmyl-ow. Bir gürrüňilje-de, aý, aý, zyýany ýok-daý diýipdir biri. Şu zyýan bolsa bolanmaly diýip, şondan göwräni çekmese bir adam, ol adam muttaki derejä barmar diýipdir. Şubuhat-da Pygamber sallam aýtýar, El-halalu beýinun, halal-a belli zat diýipdir. Wal hala wal haramu beýinun, haram-da belli zat diýipdir. We beýnehuma müştebihat, şu ady meňzeş zatlar bar. O bir zat fetwa beripdi, bu bir zat fetwa beripdi. Pygamber sallam nesihaty näme? Şol meňzeş zatlardan gaçyp göwräňi çekin diýipdir. Bellije halal bilen bolmaklyk gerek. Allah temjem towfik bersin. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.